Assalamu alaikum mehriban vatandaşlar. Bilimli nesil, kuvvatlı vatan neyliye. Biz bugün size Aşgabat şäheriniň Aba Annaýew köçetiniň uğruna yerleşýän Kämil Bilim Oku Merkeziniň işi bilen ýakyndan tanış etmekçi. Kämil Bilim Oku Merkeziniň dinleýijileri İngiliz dili, Rus dili, Nemes dili, Fransuz dili, programmerleme dilleri, fizika, kimya, biyologiya, matematika, mental arifmetika boýunça hünärler çuňlaşdyrylyp öwredilýär. Bu merkezdäki okuwlar kiçi, orta, uly ýaşly adamlar üçin, ýani 7 ýaşdan 70 ýaşlaryka niýetlenenler. Merkezin esasy aýratynlygy bir ýerdäki okuwlar ýokary tehnologiýalar esasyna interaktiv tahtalaryň üstünden amal aşyrýar. Ne görüşmi diýäli, her bir okuw kitaby ýürütip programmalaryň üstünden şunlar ekranlara çykarylýar. Bu bolsa şu hünärleri dinleýijilere has gowy getirmek üçin oňaýly mümkinçilik berýär. Şu ýerde mental arifmetika boýunça aýratyn durup geçmekçi. Mental arifmetika derdi çağılan anyny ösdürmekde uly orun eýelýär. Mental arifmetikaga gatnaýan çağalar dürli hataplamalary hatda kalkulýatordan ham çap kalkulýatorda işlätilýär. Aşgabat şäheriniň Günbatar böleginde ýaşaýan raýatlarymyz Kämil Bilim Oku Merkezine ýürütip bilerler. Bellenşýäli bir oku merkezi Aşgabat şäheriniň Aba Annaýew Odurky Astrovsk köçetiniň uğruna ýerleşýär. Emma Aşgabat şäheriniň Günnogor böleginde ýaşaýan raýatlarymyz üçin Kämil Bilimiň kärdeş merkezi bar. Olum Zehin ýoly oku merkezi. Zehin ýoly oku merkezi bolsa Aşgabat şäheriniň Atamrat Niýazow köçetiniň uğruna, ýani 10-njy mikroraýonyna ýerleşýär. Kämil Bilim Oku Merkezinde okuwlar günüň dowamyny 3 wagtyna amal aşyrýar. Ýerden öýlen hemem akşam. Bu oku merkezi Liwat welaýatynyň Türkmenabad şäherinde de hereket edýär. Gelecekde ýurdumyzyň 5 welaýatynda da bir oku merkeziniň şahamçalaryny açmak beýleşdirilýär. Bellenşýäli bu oku merkezine dürli ýaşdaky, dürli kärdaky raýatlarymyz ýürütip bilerler. Telefon belgileri 36 82 95 36 82 96. Kämil Bilim Oku Merkezine hoş geldiňiz. Janyň sag bolsun, öýe hocamlar abadan bolsun.